Belki dişsiz kösönmörs. Alimler adamlarda täze dişler ösürüp yetiştirýän dermany synyk edýärler. Yaponiýanyň Kyoto Universiteti tarapyndan ula adamlarda täze dişleriň ösmegine kömek edýän derman klinik synykdan geçirilýär. Täze işlenip taýýarlanýan serişde USAG bir gen tarapyndan öndürilýän biolog işçiligini bökdemäge gönükdirilendir. Hutşol biolog dişleriň tebigi ösüşini saklaýar diýip hasap edilýär. Alimler adamlaryň köpüsine süýt we hemişelik dişlerden başga da diş başlangyçlary diýilýän üçüncü toplum dişleriň başlangyç alamatlaryň bardygyny anykladylar. Adatça olar ösmeýä wagtyň geçmegi bilen ýok bolýar. Täze derman şol başlangyçlary işçileşdirmek maksat edilýär. Synygyň ilkinji tapgyryna ýaşy 30-dan 65-e çenli bolan 30 erkek adam gatnaşýar. Mundan ozal bu barlyk sıçanlarda geçirilýär. Eger synyklar üstünlükli geçdi, täze derman 2030-njy ýyla çenli giýinden ulanışa girdilip bilinär. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.